Hanawadadan gafyl bolmaklyk bilen biz nämä ýetjek musulman doganlar? Bir gasyra ýetjekmi? Ahyry sistem maşyna ýetjekmi? Pylan dagar pula ýetjekmi? Karhana ýetjekmi? Belahara näme musulman? Ma indekum ýenfedu. Siziň ýanyňyzdaky gutarjak gitjek ahyry. We ma indallahi bak. Allahyň ýanyndaky galjak. Sogap galjak. Allahyň ýolunda infak edeniň galjak. Terbiýeti owlat edeniň galjak. Behterin sermaýamyz owladymyz dämi näme? Öz bar wagtymyzda elden gidip otyr. Näme arzuşy bar? E, Ölsege hemmesi gitmeli, ýygnan zatlarymyzda fesatga, fahşa, münkere sebäp boljak oglanlarymyza, gyzlarymyza. Halaldan ýygnamandyr, halal ýolda harç etmändir. Meger çaga çolugymyzyň islegi musulman doganlar fakat meskenmi? Fakat ahyry sistem maşynmy? Fakat gowy lybasmy? Fakat kompýuter alyp bermeklik musulman doganlar? Biziň şony etdik dämi biz dämi muny hoşbaht etdik muka diýip dämi öz işimize ýabyşyp bersek, biz oňa hakyky haýatyny görkezmedik. Haýaty taýýibäni wajyp aýlandyrýan imany ýetip bilmedik. Ah Hudaýyny tanatmadyk, pygamberini tanatmadyk, Oglanka diýenimizi eden wagtyny mesjide getirmedik musulman doganlar. Näme intizarymyz bar jamadan? Erteki gün biziň ýakamyz tutulýar. Biz mes'ul şonda musulman doganlar. Şu jowanlar hiç haýsy mes'ul däl. Hyýabany arbaýa çekip däm tek matuny öňüni galdyryp gitýän oglanlar, namaza gelmeýän oglanlar özleri-de mugassir. Muntaha dämi mugassir äsli musulman doganlar biziň özümiz. Häzirem bolsa giç däl. Gel indiki nesle zähmet çekeýli. Şu wagtky nesliň üstüne hem zähmet çekeýli, emr maruf nehi münker edeýli. Indiki önüp ösen nesliň üstüne zähmet çekeýli musulman doganlar. Jam edýän gabyl islah. Biz kidämi jahiliýetdäki jamieden pesdäki, elhamdülillah jama dolup dur. Allah we Resul diýseň däm bir adam kepläp dur. Hemmesi däm bakyp otyr şoň Allah'ın Resulynyň kepini aýtýar diýip. Aňsatjyk bilen islah bolup bilýär. Biz fakat himmet etmeli musulman doganlar. Zähmet çekmeli. Howzahaý ilmiýany doldurjak bolmaly. Mekatibe tabystaýyny doldurjak bolmaly. Ýylyň kaýda meselen ulamalaryň mahzaryna istifade etjek bolmaly jawallar. Dükder-de bolsa, mühendis-de bolsa, ferhengi-de bolsa, bazary-da bolsa bir halgaý dersi murajaýy ulamalarga fakat jumgada aýtda ýaşyň ýanak mynasybatly däl, hemişe bolmaly. Din hemişe gerek. Dünýä-de gerek, emme din hemişe gerek. Äsli wezipemiz din, musulman doganlar. Wa ma halaktul jinne wal insa illa ya'budun. Ybadatga, bendelige ýaradylypdyr ki biz. Biz dünýäge ýaradylmandyrys, musulman doganlar. Dünýä biziň awwalky hemmimiz, gammymyz bolmaly däl. Allahümme la tej'alid dunya akbara hemmina we la meblaga ilmina. Eý Allah biz hawa uly gaýgymyz dünýä etme diýip Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem dileýärmiş. Bar bilip batarymyz dünýä karar berme eý Allah diýip dileýärmiş. Musulman doganlar, Hudaý tebarek we taala hemmämize towfik amal bersin. Hudaý tebarek we taala şijire mübarek bolan mahafillerde Kur'any ulaltmak üçin, Allah'yň şairlerini ulaltmaklyk üçin ýakyn daşdan gelinýär. Meselen, hemmämiz agzy aradadyk ýa-da meselen argyn daşdan ýakyndan gelipdir Allah'yň zikrini etmek üçin. Hudaý teala şu jemimizi mübarek jem etsin Hudaý tebarek we taala. Hudaý tebarek we taala imany wasfyny we imany bolan halyny biziň wujudymyza we biziň jamamyza getirsin. Hudaý tebarek we taala bir now hisse dinini biziň jamamyzyň içinde bir umumy edip-de Hudaý tebarek we taala biziň aýallarymyz, zenalarymyz, gyzlarymyz, jamamyz külden jawanlar Hudaý tebarek we taala şuňa garşyn gaýtarsyn Hudaý tebarek we taala öz aslynda howiýetine, dinine Allah tebarek we taala hemmämize erja etsin. Hudaý tebarek we taala bizden öňki öçen mu'min doganlarymyz Allah magfiret etsin. Meşaýyhlarymyz ki meselen şijere merakizleri icat etmekle sebep boldy. An inhäme biziň jamamyzyň içinde däm bir şu form bir mahafylar wujuda gelip dur. Geçenki meşaýyhlarymyz, ustadlarymyz ki bais we bani boldy hala gitdiler hemmesi musulman doganlar. Näme bar şolaryň ýanynda? Şularyň hemmesini okulan namazlar, Kur'anlar, sogaplar gidip otyr şolar. Bais we bani boldular musulman doganlar. Erzeş şular hemmesi. Erzeş şular. Biz de musulman doganlar gitjek hemmämiz. Wagtymyz belli däl. Gelemizde de maslahat bilen gelmedik, gidemizde de maslahat bilen gitjek däl. Kim bar, kim ýok ertire çenli musulman doganlar. Erzeşlik erzeş goýaly. Erzeşlik erzeş goýaly, her gaýsyny öz endasyna görä. Hemmimiz gammymyz din edeli musulman doganlar. Hemmimiz gammymyz diýip bizem bir siziň bir hytmetkaryňyz, bir amanatdar. Amanatdar. Kastymyz, hemmimiz, pikrimiz dini hepс etmeklik. Dini ýokary galdyrmaklyk. E şu merkez bejerilipdir. Hany Kerimberdi agaň tagsyr. Hany Abdyl agaň tagsyr. Hany Muhammet agaň tagsyr. Hany Gaýypgeldi agaň tagsyr. Hemmesi gitdi. Raila awwal, daýana awwala tawhi hemmesi gitdiler. Bizem şoň dawatyny edama bermeli musulman doganlar. Gitmeli. Mowkibe iman rişesi tule taryhda. Mowkibe iman rişesi tule taryhda. Gelip dur. Hany bir bernamrizi barmy din islamy öz kuwwaty bilen dur. Ýaňkyja oglanlary gördüňizmi? Ýumurdyk ýanjak oglanlary Allahyň kelamy Hudaý Teala ýüregine goýupdyr dini hefz etjek bolsa şeýdip. Din taba hala şu hatda durupdyr öz kuwwaty gudraty bilen dur musulman doganlar. Bizem biraz ýardam bereýli, kömekçi bolaý. In tansurullah ýansurkum we ýusabbit akdamakum. Allahyň dinine kömek etseň Allah kömek eder, sabyt kadem eder diýýär. Padaş berjek Hudaý Teala. Galjak zat şu biziň musulman doganlar şodur. Himmet edeýli, gaýrat edeýli. Bizem siziň haýyr dogaňyz bilen din hefz etmeklik üçin janymyz da ortadadyr. Hemme zadymyz da ortadadyr inşallah. Zähmet çekerik. Sizem dämi ulamalaryň döwereginde bolmaly.